Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 27-nji ýanwary hepdeniň 4-nji güni Türkmen halky DBT kanalyna hoş geldiňiz. Şu günkü biziň gepleşigimiziň temasy posol we konsullar samolyot birinsi edip paraxorluk edip gelip ýörler, ýöne Türkmen halky Istanbul aeroportuna agzyr bolup ýollary açyk bolup ýörler. Şu günkü gepleşigimizde bizde mihmanymyz Timur Serkerde. Timur Serkerde. Hoş geldiňiz Türkmen halky DBT kanalyna. Bizi eşleýänmi, Timur? Hoş bulduk. Salam aleyküm. Aziz vatandaşlarım. Sağ olun. Biz gepleşigimizi başlamakka men size aeroportdan gelen videolar görkedeýin. Ine ünsüriň şul Ibrahim aga eýýem 12-nji gün aeroportda otyryp öýüne gaýtjak bolup. Şonuň ýanyna eýýem türkmen adamlar gelip başlady. Düň kununa 4-de şuny köpelipdirler. Häzir habarlar näçe adam. Şöyle yakın mı? Yine Türkmenistan'ın hava yolunun kassası İstanbul aeroportuna. Adam yok, can yok. Türkmenistan dövleti dünyada yok yani. Yine vatandaşımız bilecek bol ya. Yine Türkmen hava yolları yok işlemi. Aeroportu 3-4 günlerde yatacağız. Pazarlıkta bir aeroportumu ne kastamı ne de böyle kastalı. İştahı olanlar gayretede gidecek kişiler oldu geldim. Cemleneliyim. Yok maalesef gitmeli. Atamı, enemi, sağlamı, anırdı. Bir de vara soğutu, görülmeniyor, kuru gelülmeniyor. Gayret edin. Azıcık katımı karar edelim. Yine ben diyecek böyle ama hiç şeydi kıymılıyor. Halkta da kıymılıyor. Yine bir yerde bir giden gidilmen oturanlar ayarlı onun mu var? Erkek de onun mu var? Gayret edelim oğlumuz. Birleşelim. Gayret edelim. Hakkımızı alalım. Dinle ömü ödelim. Hakkımızı alalım. Yurdumuza aydalim. Sağlamını görelim. Ana bir de. Davay da size. Yine görün bolsaňyz ikinji videoda mun näle şunu görkeler, şu videony görkeler. Bu ikinji video, şoň gelen video. Men Türkmen hava ýolunyň öňünde adamlar bu. Yine biziň vatandaşlarymyz ýam şo ýerde dünya 4 şuň köpelip gitdi adamlar aeroportda baryp şo ýerde da pobednowo durup ýollary açıp öýlerine gaýtjak adam. Ana İbrahim ağa da var, görýän bolsaň. Yine hormatly vatandaşlar, bizim vatandaşlarymyz gün-günden köpelýär aeroportda var. Aeroporta barmak, öýe gaýtmak bu jenaýat işler. Bul öz grajdan ýa-ni bojuny ýerine ýetirmek, öz çaglaryny görmek. Sen konstitusiýany bozmaga aňyrda dursun, sen konstitusiýany golladyň bolýar. Şu ýerde hiç bir kanunlar bozulmak, bul siýasy hereketler, bul bir adamyň öýüne gaýtjak hereketi. Ine şoňa goşulyp, halk goşulyp, ýollar açyp öýe gaýtyp bilýär. Öýe baryn soňam siziň hiç kim ýanyňyza baryp, näçip öýe gaýtjak,
Näçip sen ýanky ýola çykdyň öýe gaýtjak diýip bir kanun ýagdaýda size sorak berildi. Onun için siz elinize plakat alaňyz ok, siz Türkmenistan prezidentine garşy gideňiz ok. Siz öýe gaýtjak adamlar. Şoň üçin ine şu zatlar üçin hiç kim jenaýdy iş aňarda dursun. Bu kanun esasyna diňe şu kanun ýolu ine şuraya bolmaly. Başga ýollar bir kanun. Diňe kanun ýolu şuraya bolmaly. Konsulstwa, pasolstwa barýan hakykatdan hem konsulstwa, pasolstwa ýanky ýollar açmalylar. Ol diňe pasportlar çalışmaly we informasiýa bermeli. Ýollary açmaly. Türkmen hava ýollary şu aeroportda ýol açylýar. Pasolstwa, konsulstwada ýol açylmýar. Men size ýene bir videony görkezýin. Ine bir günlükde gar ýagdy İstanbulda. Şo ýerde 12 sagatlap garaşan adamlar bar. Reisleri ýanky üýtküdülip. Ine şol adamlar çıdaman aeroportda stihina diýeni hiç kime bir-birini aýtman galyp protest edip öýlerini atel aldylar. Näçe beýlik halklar, beýlik döwletleriň adamlary etbilýär, türkmen halky üçin gadagan daşary ýurtda. Şo daşary ýurtda beýlik halkyna şo bolýar. Gelin üntverip terderin. İstanbul aeroportu bir günlük oranda. Ine üntferin hormatly watandaşlar, şu ýerde ýanky bolup geçýän zatlar ýürüýtülüşdirip, öňüne siýasatçy durup ýa başga bir zat däl. Ýok, bu şunu grajdan aktivnosti diýilýär. Ýanky bir ýerde problem bolsa, grajdanlar biri-birini üýüşüp, öz aktivnostini edip, ýanky öz haklaryny talap edýär. Ine şol adamlara ateller berildi. Yatarlyk, ýa şular 12 sagatdan köp bolurlar. Atelim ýok, adam ýok, çürük ýemene pullaram ýok. Talap etdiler aeroportdan. Aeroportun başlygynyň günäri şu. Şo ýerde awtorizasiýa eden ýanky howa ýollary hökman suratda özüniň ýanky şol aeroportda rezerv bonusyny goýýar-da, bir näçe $1000 şo ýerde goýýar. Birden garantiýa hökmünde. Egerde şo garantiýany öz haklaryny ýerine ýetirmese, jogapkärçiligini. Onu şo pullun alınıp aeroportun ýoluşdy, şol adamlar atel edýär. Ol bir ýürüýtülüşdirilen goýulan çykdyjylar. Ine şu ýaly bu kanun ýollary. Ine şular ýalat edende şol bir kanunçylyk däl, gaýtyp şu kanun ýollary. Protest diýmek hökmen çykyp prezidenti aýyrmaly diýen zat ýok. Protest diýmek adamlar üýüşüp öz nägirligini ofisial tarapdan görkezilýär. Ine konstitusiýada şeýle ýazyly, haçan sen bir zada nägirda bolsaň, senin bir dä bolsaň, 5, 6, 10 bolsa, siz çykyp köçede ýa bir ýerde arkyn ýürüýüş edip öz nägirligini bildirmeli. Ýöne gynansak da Türkmenistanyň bir kanun prezidenti, ukypsyz, kellesi giden, mäläp ýören narkoman şu adamlar görende men aýjak bolýar, men öldürjek bolýar diýip gije güni ýa gyýryp MHM polisler bökdürýär-de şol adamlar durup ýa basyş edýär. O düşünen o protestler hemme döwletlerde bar. Fransada da bar, Amerikada da bar, Russiýada da bar, hemme döwletlerde bar. Näme Türkmenistanda ýok? Näme Türkmenistanda hemme zat gülýärmi? Egerde hemme zat gülýär bolan bolsa, onunla biz çykmardy ona. Onunla biz häzir Aşgabatda çaý içip otururdyk hemme. Şu problemler bolan soň bizim hem konstitusiýaň esasyna diňe ýekiji kanun ýolu şuraya üýüşüp çykyp aýtmalardymy aýtdyp, hökümet şonu diňläp, hökümetden bir ýere gelip biz diňläp, tiz şertde ýanky çözgütlerini berip etmek üçin şu zatlar konstitusiýa tarapdan öňürtü bellenip geçilýär. Ine şonu edilmezde biz Türkmenistanyň prezidentini aýyrmaly ýa aýyrjak bolup edemde onu. Biz şol bir kanunçylyklary, bir adalatçylyklary düzeltmek üçin şonu problemany ýaktylandyrmak üçin aýdylýar. Ine serden aeroportda adamlar çykdy. Ya şolar Erdogan aýyrjak bolýarmy, ya şolar Türkmenistanyň prezidentini aýyrjak bolýarmy, ya şolar aeroportun başlygyny aýyrjak bolýarmy? Ýok, çykdylar. Aeroportun başlygy eşitdi, çözdü, ateller berdi, tamam, gutordy. Hemme zat gülýär, çözüldi. Olaryň kän ýollary bar.
eline yara alıp şu aeroporda düw bozup yani bırdat etmek yolu bir kanun yolu ya yine bir topar bir kanun yolları var. Olar kanun yolunu sayladılar. Üyüşüp çıkıp aeroportun içine protest etmeli. Yine şunun için polislerim zat diyen o hiç kimem zat diyen. Lütfen biz haçanla Türkiye'de protest edilmede öz nägilligimizi görkezmemizde Türkmen hökümetinin alaytada diplomatlar Raşid Meredov ýadyňyzda saklan kezzap Raşid Meredov öz halkyna düşman Türkmenden adam. Şu näme diýär? Hat ýazýa göri ýanky Türkün miýdini hat ýazýa Daşary işler ministrine. Ine bular terroristler, bular Türkmenistan hökümeti ýanky aýyrjak bolýar bir kanun ýagdaýda ýene bir dat. Men size misal getireyim. Men Londona uçup bardım şu bir kunlukda. Men 6 saat sakladılar aeroporda terörist. Bunun ýanky pasollaryň, konsullaryň öz halkyna garşy güreşi sen ya terörist ya ekstremist diýär. Ha bu 6 saat oturdum. Sonra verdiler hem de adım bağladılar. Telefonuma çeli, kompüterime çeli. Hem de gördüler hiç tat yok. Gaýtyp şu pursatdan peýdalanıp men şolary düşündürdüm. Türkmenistan'a näme bolup geçýärdi? Türkmenistan'ın prezidenti näme kanunlar bolýardy? Türkmenistan'ın Daşary işler ministri näme diýärdi? Ýanky samolyot biznes näme alyp barýardy? Hemme hatda düşündürdüm. Olar ýazyp aldylar, hökümetine raport etdiler. Menden başlamak oldular. Ine şu ýaly Washington'da Türkmen ilçihanyň öňünde pasolstwa durulmada spetsnaz getirdi. Bizi öldürjek bolýar. Ünsörüň. Gahrman pasollar we konsullar, paraxorlar. Sizin ýanyňyzda gahrmanlar protest edilmezde yalvarıp, can edip, ýanky ýazyp biz ak togşunjuklar şu düýeji bilen Gurwanow, Nazan apa we ýanak aktivistler bizi öldürjek bolýar. Şu ýaragly terroristler halat edin, ine biz öldük diýip ýa kat ýazýarlar. Elbetde spetsnaz gelýär. Elbetde gelip barýarlar. Elbetde senden bagyşlama sorap ýene gidýärler. Oň daşyna bular bagyşlama soradylar we şurada durup bizi gorudylar. Lütfen. Şoň üçin ine Türkmen hökümeti öz graždanlar bilen nähili, kim nägilik bildirse nähili görüşýär. Türkmenistanyň içinde üstüne emhemen sürýär. Sen terrorist, ýene bir diýerler. Ya da Türkmenistan'ın daşına ine bular teröristler, bular ekstremistler diýip üstüne sürýär. Egerde sen kanun bozmadyk bolsaň, egerde sen aýdýan zadyň anyk baý bolsa, egerde bir sen video ýazyp anyk görkezip duran bolsa, näme bolýar? Biz kanun bozamyz. Biz birini türkmen adamlar, pasollar, konsullar ýaly. Näme çyk gorkaly? Ine şoň üçin gorkman hem ýerde edýär, kanun bozamyz, bizi saklap bilýänem ýok. Bizi päsir edýänem ýok. Diňe Türkiýanyň deportuna näme çyp düşdüm? Oňa ýanky Türkmenistanyň prezidenti şert goýdy Erdogana, men baryp size gatnaşjak, ine şolary 25 tane adamy heräk edin diýip, şolar terroristler diýip. O ýerde siýasat sonra, o düşünükli. Ýöne sen ýönekay adam bolsaň Ibrahim ağa ýa. Ibrahim ağa näme terroristmi? Ya ekstremistmi? Ibrahim ağa Türkmenistan'ın 700.000 adam Türkiye'de yaşap yer şoň bir adam. Ya Türkmenistan'ın içindeki 2.350.000 adam yaşap yer şoň bir adam. Onu hemme terörist diýip hasap etmeli. Egerde biz Türkmenistan'ın prezidentinin bir kanun halatda özüni saylap hemme konstitusiýa maddalaryny bozup gelýän bir meýlep duran adam, psihik balnoy adamla ılalaşmasak, biz şoň siýasat goýulmasak, onunla bizim Türkmenin hemme graždanlary terrorist bolýar. Olaryň düşünjesine göre. Ýöne bu näme dogry? Şonuň üçin hormatly watandaşlar, protestde çykmak, aktivist bolmak, bir aktivist diýmek bir uly bir jenaýat işdendir. Ine men dün TikTok'ta görüşdüm. Maksat Türkmeniýa ýalyk adamlar bilen. Şular aktivist diýip ýanky saňa söýjek bolýar. Olar aktivist sözüne düşünýär. Aktivist diýmek näme? Graždan aktivisti var, siýasat aktivisti var, ýöne aktivist var. Ine siz mektepde okusaňyz, siz 5 kişi bolsaňyz aktivistsiz. Näçe? Siz beýle okuwçylardan aktiv. Cemiyetde mysal üçin edarada işleseňiz, ine biriniň bir garyndaşy ölse, sen şoňa baryp kömek edýän, sen aktivist. Näçe?
Sen beýlekre wara aktiv gelip kömek edýän watançy diýmek şol. Ine Türkmeniýa, maksat Türkmeniýa. Ol aktivist, ol watançy. Ol adamlara düýün gördüm, adamlara kömek edýän eken. Berekella. Men şol minnetdar şol eden kömeklerine. On arından çykýan zatlar ol başga da ýöne eden hereketlerini biz şonu edip ýör. Biz şonu etjek bolup, biz şonu adamlara kömek etjek bolup edýät, o bolsa praktikada şonu bolup. Ol öýe düşünerek öýüniň aktivistligini, öýe düşünerek öýüniň watançylygyny. Bular pikirde aktivist diýmek hökman siýasatçy bolmaly, hökman prezidente garşy bolmaly. Ýok. Hökman prezidente garşy bolmaly. Çäherler geçirildi, prezidentim çähere geçirse öňe çykyp, ýa kömek edýänler olarmy aktivist. Ýöne bu tarapdaky aktivistler. Ol bir söz, ýa ýaman söz däl, jenaýat söz däl, gaýty aktivistler baý bolsa, onlar şu döwlet ösýär. Şu ýerde diýmek watançylar, patriotlar bar. Şu döwlet ösýär. Ine mysal üçin bir klassa beýişlikçiler bolmasa, aktiv adamlar bolmasa, o klasyň hiç nimeti ýok. Olar bilim alylan olar molim bilen ýa-ki gurleşip, molim bilen ýa-ki pikir alyşyp bilen onu hemmesi gömülüp otyr. Goýunlar ýaly. Ýöne arasynda beýişlikçiler, döwletçiler, üçlükçiler aktiv bolsa, onu o klasyň bir hümmeti we o klasyň bir ýa-ki derejesi bar. Şol ýalam jemgyýet, aktivistler, watançylar, patriotlar baý bolsa, şu halkyň maliyeti we şu halkyň ýa-ki näme diýsem kem, derejesi bar. Ine Ýewropa halklary, mysal üçin Frans halky bilen Türkmen halkynyň arasyny tapawdy, diýip dogry. Ýöne bular watançy, patriot. Şu ýaly bir ýol ýap görýär, olar wara protest edip seni ýa-ki işden aýrarlar. Türkmenistanda näme? Watançy bolmak, jenaýatçy bolmak diýmek. Emhemen diňläp dursaň, sen demem almaly. Türkmenistanyň prezidentini diňläp dursaň, sen diňe şonu ýalamaly. Ýöne ol durmuş, bizim durmuşumuz. Ol narkotik urup, kellesi giden, meýläp duran adamyň düşünjesi. Bir normal, adekvatny adamyň düşünjesi däl. Şoň üçin men ýene bir gerek ünsüňizi çekýän, hormatly watandaşlar, aktivist diýmek, patriot, watançy diýmek. Ine haçanla biz watan diýenmizde hemmeler pikir edýär, Türkmenistanyň prezidenti we halky ýok. Ya bizim ýa-ki topramady ýok. Watan diýmek bir şu planetaň bir çäginde birlenip geçilýän territoriýa, onun aşağı tebik baýlyklary, derýalary, suwlary, howasy, üstünde ýaşaýan halky, deýipdesturlary we şonuň hökümeti, gerbi, şonuň giyimini, ine şunu döwlet diýilýär. Watanymyz bolýar. Egerde siz diňe watan diýip, prezident diýip hatap etseňiz, onu ol watan bolmaýar. Ine men ýa-ki aýdyp geçen sözlerimde prezident sözü ýok. Berdimuhamedov sözü ýok. Ýa ol watana degişli ýeri ýok. Onun üstüne de ol watanymyzy bütün dünýäde maskara edip biler. Özüniň bir logik taýdan başa gelmejek çözgütleri bilen bütün dünýäni güldürip biler. Biz onu ýamanlamyzok. Biz belliýek geçer, biz beýançy, biz belliýek. Ine şunu men size düşündürecekdim. Ýene bir da aýtjaktym, ine berekella Türkmeniýa, maksat Türkmeniýa adamlar kömek edýän ekeni. Gördüm, görkezdi. Bizim aktivistler kömek edýär. Ýöne doğru düşünün. Ine biz siýasatçylar, men ine siýasatçy. Bizim siýasat aktivistlaryň esasy roli diňe bir adamlar däl, diňe 10 adamlar däl, diňe 1000 adamlar däl. Bütün halkyny şu betbaçylykdan çykarmak. Onun üçin onu düýüp çözmek şu meseleni. O diýmek näme? O diýmek Türkmenistanyň hökümeti işletmek, kanunlary bozdurmak däl, kanunlary hormat goýdurmak şolara. Ünsüň 700 000 ogly Türkiýede türkmenler bar. Şonuň inni 10 000 diýmedim diýene ýagsyz. Käbiri ýürek bilen ok, käbiri orta çykyp bilen ok, aýdyp bilen ok problem bar. Käbiri işlet, käbiri köprüň aşagyna, käbiri patrony bergiden bolup eşek ýaly işleýär. Betbaçylykly, agyr betbaçylykly ýagdaýda.
He aktivistler çözüp bilermi şu problemleri? Yok. Ummasız köp. Ol döwlet meçhulüne çözülemese, ol maksat Türkmeniye maksat Türkmeniye ya Tontiş, Serdar, Esko, o yine Dursultan yine bir 5-10 çözülmüyor. 10 adam ne çözecek? Birinciden ona ummasız pul gerek. İkinciden onun yanında durmalı giyeceğini. Sen duracak olsan senin işlemene, senin maşgalan var. Öğün var, saklamalı. Üçüncü, onu, onları profesyonel kömek etmeli. Doktorlar, psikologlar, yani hükümet tarafından edilmesi şu zaten edilip olmuyor. Lütfen. Şu 10 adam, yatan adam, şoların tevirat bağlıklarına paylarını günlü Türkmenistan'ın prezidenti Sorvalya yerden uğurlap caylar vurulmalıya. Kırgızistan'a 100 milyonlar verilmeliya. Türkiye 8 milyar kredi verilmeliya. Aygara etçeri ne diye? Yönü konsullar şöyle oturup görüp dur, bilip dur şu datları. Şolun üstünden, şolun birinci cevapkärçiligi, şol adamlar kömek etmeli zatları etmeyen, ine şolary aktivistlere, maksat Türkmeniye ýaly adamlar çödürjek bolar. Onu, egerde Türkmen hökümetining pulu bolmasa, çözülmese, onu çıkıp aýtmaly. Dogonlar, Türkmenistanyň prezidenti çıkıp aýtmaly. Dogonlar, men şonu idesim bilen o. Sen men şu halky siýlamok. Ya dogonlar, men pullary ogurlap diňe $500 Kuveyt'de atel uryan, Dubay'da 300 milyon dolara atel uryan. Men size soğujak ya şu pullar. Sen men sizin hükümet hemme wezipelerinizi basyp alyn. Indi Türkmenistan menki, ülsüňiz ölüberin diýmeli. Açyk aýtmaly. Ýa-da aýtmaly, dogonlar, bizde pul ýok. Bar gazylýan pul men dogon garnaşyma ýetenok. Biz ogurlap ýadadyk. Öz günüňizi görün, gaýrat edin. Onu biz halk bolup, fond döredip ya, yeni bir zat döredip, şol adamlar kömek etmeli. Ine şu zatları hükümetiň borçlaryny ýerine ýetirýän Türkmen maksat Türkmeniýe ýani beýlikler berekeller. Ýöne biz olary hiç wagt çözülmez. Birikisine kömek eder, beýlikler çözülmez. Biz olary ýani tapyp alyp aeroporta eltip olaram samolyotdan düşürýän bolsalar, onu konsulun pasolun etmeli işleri. Diýmek konsullar pasolsadaky 10 san adamy 30'a köpeltmeli. 300 bolmaly şolar. Ilgap kömek etmeli. Pasport adamlara pasportlar vermeli. Gitjekleri öýüne salmaly. O konsulluk bilen Türkmen hökümetiň işi şol. Aktivistlaryň işi däl ol. Ya maksat Türkmeniýanyň işi däl ol. Şunu düşünmeli. Biz öz aramızda söýüşýär. Sen näme kömek edemok, men näme kömek edem. Biz kömek etbilmeýäs olar. Birikisine 5'ine 10'ine eder, şoňlaryň pullary otarar. Bizim o ne büdjetimiz var. Onu ýürütülüşdiren hökümetde pullary ýatyr. Näme şu pullar uğurlanýar? Mysal üçin Raşit Meredowyň garnaşlary geldi. Aýaly, gaýnary hemmesi. $500.000 bular Türkiýede öýlerine jaýylyp bossunlukdan kämli galýar. Ine şolar absurd etmäne hemme konsulstadaky büdjet pullar ýa Türkmenistanyň ýürüte ölüp duran halka kömek etmek pullar şolara gidiyor. Absurd etmäne. Şolar ılgamana, samolyotlaryny tölemäne, samolyotlaryny zapravka etmäne. Ondan şu samolyotlar töläp Dubaýa gitdiler bolar. Dubaýdan 11 milyonlap jaý aldylar. Näme şolar kömek eden ol? Näme aktivistler kömek etmeli? Näme Raşit Meredow bütün 30-40 ýylda 11 milyon kazandy. Aýlan hasaplap goýar. Ine men biznesmen gije onu işleýän. Ananım. Men 1 milyon bilen o. Men nalog törýän, men kanun esasını edýän, arkyň etýän, arkyň turýan, ýöne men 1 milyon kazanıp bilen o. 35 ýyldan bäri biznes edýän. Nähili hökümetde işleýän adam 11 milyonu jaý alýar. $500.000 ýani her maşgalatyna jaý alyp berýär. Diýmek paraxorluk bada. Diýmek biziň diýen zadymyz samolyot biznesine diýär, pasport biznesine diýär. Dogrudan şol eken. Ýane dogrumy? Raşit Meredow, daşy işler ministri. Niýeden pul alsyn? Düşünürmi? Ine on aýlygy bar. Elinde kim bar? Pasollar bar. Başga adam ýok.
Ol köçede magazyn ýok. Ol köçede ýa-ni başga budok ýok, newit gazy getirip duran. Diňe pasollar niýeden alsyn? Pasport gerekmi? $3,000. Derre uýa gaýtjakmy? $10,000. Ine şo pullardan gelýär. Bul haramzada da ýa-ni hemme zatlar alyp aýlap. Ine şol paraxorluğa garşy ine biz görüşýär. Ondan bir Türkmen maksat Türkmenýän bir aýdan zady bar. Türkmenistan prezidenti bilen ok bu zatlardan murad aga. O bilse bize kömek etjekle dogun sen düşünen ok diýip aýdýar. Men bir zada düşünen ok. Egerde 16 ýyl işler ýolbaşy bolup hem kabinet ministrini ýolbaşdy, hem ýa-ni prezident bolup, hem milli geňeşiň ýolbaşy bolup bilmeýän bolsa, giýje ony gitarasyna aýlanyp ýörep, samolyot uçurup ýa-ni rally edip ýören bolsa, onu ol adamy gatşak ýagdaýda işden aýyrmaly. Diýmek ol ukypsyz öz işini bilen ok, bolup geçen zatlar bilen ok, Türkmen grazdanlary ölüp ýöreni bilen ok. Biz ýa-ni 1,5 ýylda aýdan zatlarymyza oturup MHM bilen üstünde işleýär, ýöne halkyň problemasyny çözmeli bolsa, ol bilen ok, bilmeýändir. Lewatda 1000 adam öldü. Şo gün konsert berýär, ertesi solny konsert berýär Raşit Mirzäýew. Näme on kelledi yerine mi yerine dämi? Näme Putin bir yerde 3 adam ölse, 5 adam ölse çıkıp günü 1-nji milyarda 1-nji aýdýar. Men şo maşgala öz ýüregimde gynanjym bildirýän. Näme bul özüne prezident diýip ýören. Hemme Türkmenistanda welipe bolsa ogurlap, jüwüne salyp, indi Türkmenistany ogurlap duran adam näme şu aýdan okşan. Biz 15-nji ýanwara ýa-ni protest diýdik. Bolyn böküp çykdy. Watan habarlaryna, hukuklyk geňeşini hemme halk eşdin diýip ýolları ýapyp çykdy. Diýmek bu eşdýän ekeni. Diýmek bu bilýän ekeni. Onun için şuraya bir Rossiýada tehnika var da Putinin hiç zatdan habary ýok. Yani hemme zat aşakda paraxorlar edýär. Siz oýun edýäňizmi? Ýolbaşyň habary bolmasa bir günde işinden mun dwarsow perewoda zyňardylar. Siz oýun edýäňizmi? Ya aklyny ýeten okmuş zatlar. Şoň üçin ol bir ýa-ni düşünmeýän hereket eden bolýar. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, protest etmek, aktivist olmak, grazdan aktivist olmak, vatançy bolmak. Bir üýtgeç jenaýat işi däl, aktivistlerden gaçýarlar. Bu jenaýat iş däl, gaçarýar. Gaýtyp aktivistler bolan soň şuň sizi dinläp durlar. Baran ýeriňizde sizin ýa-ni nimelerinizi çözjek bolýarlar. Ýöne konsular, pasollar Türkmenistandan Raşit Mirzäýew baglap duran soň ziyatka, diňe ziyatkan üstünde edýän bolan, olaryň köp zat çözülen ok. Ola da düşünýär. Ya Türkmenistanyň prezidenti eýýäm ýegenleri häkim edip sizi gamçylardyr. Helen biz aýdyp dur, bütün dünýä ýaratdyr. Şuňa soraglar berilýär. Şoň üçin açyk çekilýär. Şuňky sizin azatlygyňyz siýasat edýän adamlar, aktivistler gazanan üstünlükler şu. Şol biz etmedik bolsa, ýollara hiç sizi hatam etmediler. Indi men sözüm bolsa, ine men bilen gepleşen gatnaşýan bizim serkerdämiz Timura bereýin. Timur, siz näme, sizin dünýä garaşyňyz näme? Aktivistler watançy patriotmy, ýa aktivistler jenaýat edip ýören terroristlermi? Şuňa siz näme öz düşünjäňizi ýa-ni halkymyza ýetip bilersiňiz? Şu gün çıkan aktivistleriň baryna men özüm harwaylyk daýnalardan seredende şol baryna patriot diýip bolýar. Şol watan söýen arasy adamlarymyz diýip men şuny gylan ederdim we şo egerde biziň öz ýagymyzda, biziň ýazgılarymyzdan bary olardım. Aýtdygam diýdigem o şol aktivlerin baryny täze Türkmenistan taryhyny ýazyp geçmeli. Bolup duran zatlary hemmesi Türkmenistan täze taryhyny ýazmaly. Belki şo birinji Türkmenistan näme saparmat ýazyp ýana absurdlatlar dädi ýa ikinji o Gurban Berdimuhammedow ýazdy. Dogry zatlar ýazyp, dogry bolup geçen zatlar barada şo näme şo aktivler ejir çekdi, näme şo ýazlarda, näme şo ýagdaýlarda olar hereketler, näme ýagdaýlarda
şeýle şolara näme etdiler owa, hüjüm etdiler owa. Milyardlap pul bilen şo bir garyp şo näme garyp bir ýöneki bir näme aktivleme şol köp hereketleri edip şol haramdaga köp zatlary şo daşy ýurtlarda masharatını çıkarıp şo kanuny şo bir elementar şo konstitusiýanyň şo ýüzüne garap aýdyp şo sen naruşa etdiň haramda sen şo naruşa etdiň sen şol näçin jyldan bäri sen şol atry 2006-njy ýyly bäri sen şo naruşa kelen o sen prezidentimiz däl o özüm şol bu haramdadan ýüzüne basyp durýar bir bizim aktivistlerimiz hem de şo üçin bu aktivistleri hemmesini edermen ve patriot diýip ulan etmeli. Tarihimizde altın harfle ýazmaly. Olary bile syýlamaly, olary bile uwaja etmeli, olary biz hemmede goldamaly. Olary gerekende pul bilen üçin edip kömek etmeli. Ýa-anda bolsa ýa-anda iyi çykmaly. O, egerde 10 olup birleşen wagtynızda 10 adam bolup birleşeňizde 10 adam işläp otursun, o aýlygyny tilap ýetidi aşama diýip oktylara kömek etmeli. Işe ýerle kompýuter alyp berip, bana olar ýaman gaty köp hereket edip durýar, gaty ulakan iş edip durýar hawa. Berdimin Murat Kurban'ın mesleği üyetim bilenek öz kanalınızda ýene sizin alparaýşyňyz başga adam bilenek hawa. Diňe sizin häzir şu bolup duran zatlary barada köp bir Türkmenistan içinde daşynda bir täzelik bolsa, içinde daşynda bir täze hereket bolsa, bir know-how bolsa, ýa bir onça bir näme bir zatdan çykalga suwa bolsa, öz türkmenlerimiz üçin öz vatandaşlarımız için gaty ulakan hereketler etip dursaňyz size köplük berekel bar. Owa. Soň üçin beýle aktivlerim goşuşyp durup bize özüň dursaň owa. Çykyşlar edilip durup özgürlükler etip dursa owa. Akşam giýje ýatmadan hereketler gitip durup owa. Soň üçin bärde halkamyň düşünde kim hereket etýär, kim hereket edenok. Owa. Soň üçin eger halkyň içinden çykan aktivlerim olaram tarihta biz öz tarihimize geçirmeli hemmesini aktivlerin barına. Täzinde ne bu tarihte birinji gezek şol galan 100 ýyl içinde tarihte birinji gezek biziň edermen adamlary tilap şol nämede biziň durmuşymyzda biziň durmuşymyzda we biziň watandaşlarymyz içinde diňe edermen we watandaşlar adamlar bolmaly. Belki şol ýoş şonu ütgitmek üçin Türkmenistany täze Türkmenistan etjek ütgitmek üçin şol adamlar öz janyny aýaman, öz doňaryşyny aýaman, hiç kim aýaman öleri aýaman ölümden gorkman çykdylar. Şoň üçin men harwa nuktaýlarda tezinde şu bardan bir harwa alardım we özüme soldat edip özüme afsir edip şu adamın bardan alardım täzinde olary ondan tawara. Beýdem mota edermen bolup çykdylar görseňiz. Ýene görşüňiz ýanak bir ýalla qaramada bir heppe bir näme killetna taýak degen bir men etýän bir şat şehirde barýar. Olar wapşe bir ýürek bulandyrjy bir adam bir kanalizasiýa polnosy hawa. Olar etýän işlerini bir näme diýek şu etýän şu mehembäniň we şu ýokardaky Türkmenistanyň işläp dur adamlar şol öz üstünden hapalygyny we özüniň şeytanlygyny, mirzawistligini şol öz ýüzü bilen belki dünya Türkmenine bürkep duruyor. Özüm görün yüzüne, zeyt görün gözüne. O yüz göz yok olmuştu. Bir haram bir adam oluyor o. Onun bir imanı bulmasa, onun bir durlukluğu bulmasa o. Edil öz doğan ecini satan adam man kurt oluyor. 100% o. Şoň üçin o şu gene kur adamlar var öz şol mesela häzir şol näme bizim prezidentimiz öz hereketler bilen, özüň absurd hereketler bilen şu özüni masgaredene koy, öz ýandaklarına masgaredende o. Başga ilaç ýok häzir wapşe ol. Men düşünmäýär şu ýandaklarına haýran galan belki goşun serkeleri, siz ýüzenesin bilýär. Anna Medvedewa. Sizin barjak gelýän şu geljekde tiýden türmäge düşýärsiňiz, sizden basarlar atarlar seni. Täzinde haramda öz haramda öz oğluny Serdar goýan wagtynda ol şeýleke häzirki Türkiýede başlar bar hawa glawny komandoşy Warjol Silema glawny komandoşy Glawkom öz goýsa ol öz adamlaryny goýar hem ýere. Şoň üçin belki goşun şirketleri häzirki şirkete baran şoň ýalama ýalak edilýän şo bar ýanyna almaýar, ol öz adamlaryny alar o.
sizin barjakydyn owadan depe owa. Şoň üçin häzirki Türkiýede başlanan baram sizin bilip goýun. Belki siz şo nämede başlap komandir diviziýa, komandir goşun başlyklary, komandir diviziýalary we 1-nji, 2-nji, 3-nji diviziýa başlyklary we. Ondan soň komandir polklary we, komandir batalýonlary we, komandir rotalar, komandir wzotlar we serjantlar ýa-da praporщик serjantlar we obslužownie we. Olar senin barygydan bilip goýmaly, şol nämede häzir men size aýtjak boladym. Şu ýerde siz öz gidermenliňizi, özüňiziň şu näme kasam beren, prisyaga boýunça kasam beren sözlerinizi tutup da özüňizi birik edip, billap şu näme, şu egerde häzir şu haramdagy rejimde işläp beren adam barnam öz arasy adamy bileşip, boýanlar bolup bileşip, şoňa tıkyp bilseňiz şu näme oğlan depe. Ana şonda Türkmenistan ütkar owa. Olam siň elinizden gelip dur owa. Ýene biziň armiýamyzda kynansak da bir 10% 10% denem adrak bir näme oýa sposobly adamlar bar owa. Ýene egerde şo bir 30-40 adam bolsa şolary özlerini eline alyp şol haramdagy rejimi ýykyp we şol haramdagy halkyň öňüne taşap bijek ýagdaý bar häzir. Ýene şonu etmediňiz organ işgärleri we şol näme harby işgärleri siz şol işçileri etmediňiz, siň barjak ýeri owadan depe bolýar. Şu üç kötüme şu gün garaş beren hava. Şu gün ana men soň aýtyp berjek hava. Kim bize informasiýa berdi, kim bize içiňizden aýtyp berdi durur hava. Gerekende bizem bir nämede eden işlerimiz bar, bir az ekanda işleşdirdik hava we strategiski nämeleri çözülmeleri çözdük hava. Bizem şu bir näme garmagy ýerip duran adamlar maçyňyzda hava. Menden işleşen hava. Bizim işlat taşıyordun hava. Şoň üçin bilip goýun. Şol egerde şol serdar gelen wagtynda всё, şol siz oda depeden çykýaňyz bar ýa-da hava. Uzu öňüne spesifik belli boldy. Soň odatlar bardy, ýene maýt geçet, конечно. Indi biz birazak ben aptal çekildim bilin, harby nämeler bilen. Men ýene şo aktivistlerimize dolan gelmek isleýän. Şoň üçin edil aktivistlerim, edil gyzlarym, oğullarym, agalarym, apalarym, atalarym, ejelerim hemmäge ýüzleşip gelýär. Barýadan biziň watandaşlarymyz bar. Egerde şol bir adam aktiv bolup çykan wagtynda şol aýtýar: "Men diýä aktivist ýa. Men Türkmenistanyň watandaşy, men Türkmenistan ata watanım. Men erkek bolup doldum. Ya belki aýtdy, menim aýal bolup doldum. Men watan üçin çykdym. Men halk üçin çykdym. Men öz kowmum üçin çykdym. Men öz Türkmençilik üçin çykdym." Hava. Ana şey diýip çykan adam, ýene bu aktivist bolýar. Şey diýip çykan adam o. Özüni gorkman. Keletini etene oýnan adam bolýar şol. Ana şoňa met adamlar biz köpetmesek onda gelecekde ananın gelecekte diňi ýallaklar, özüň göreň, diňi ýallaklar, diňi ýalama ýallaklar. Aeroporta baran wagtynda aeroporta o berden çağırýar mesela, Aşyrutlaryň diaspora çağırýar, şonda uçup samolyot uçup barýar, çapalap, mehembeler çapalap öňüne gelip, ýa gelen adamyň öňünde hava, özüňiz näme alyp barmaly haramdaň öňünde. Hava, şu näme sora berme diýip agzyna tüllü goýup berip hava, götlerini ýalap öňünden ýalap ýeşo bir şagal ýa-da hereket berip berýär. Bir umma bir wapşy bir 20-nji ýürek bolduryjy hereket berip berýär. Belki haramdaga şöhret diýmedik diasporalar, akli ýurtlarda, olar olsa çağırman olar hava. Sen patatýadynda sen haramdaň ýerini öňüne ýalamadyň hava. Sen oňunda iňirip salam bermeýän, sen watana hopla adam diýip hava. Olar edermenliňne, olaryň bilen näme arsa adamdan bolsa bilmäni ýa eşitmäni islätlerim bilen şoň üçin şu ýagdaý Türkmenistanda bolup duranlar ýagdaý hem bir şeytanyň oýuny, şeytan bar, şeytan. Şeytanyň şeytanlar bolýar. Diňe imansyz bir diýawol we imansyz bir ýürek bolduryjy narkoman, daşy bu boltury hapa Türkmenistandaky boltury hapaçylygy estağfurullah oýlan görsem şu ýanyna barar ýanynda. Wah, 70 ýylda. Şeýle bir adamlary maskara etdiler biziň bir ilim bilim adamy şeýle bir maskara etdi da şerýetler şol harada öz hereketleri hava. Ýürek bolduryjy hereketleri hava. Ýürüş olatry etip görme.
Türkmençikde bu zatlar barmy howa? Nedem häzir şol öz näme aktivistlerimiz, berekeli aktivistlerimiz bir olaryň ýüzlerem ýaş gyýda olanlarymyz da çykyp durýar howa. Akylly bilim ilim hemme ata bar we geljegi bar howa. Ine şol adamlar şol biziň edil birliýat ýa-da altyn ýa şu adamlar şol hemme tarapy goldap şunu как зеница око dili orsa şunu aýdyp olary näme etmeli howa, goldamaly howa. Öz aralamyzda goldamaly howa. Şoň üçin gaty bizde az häzir biziň aktivist ýene şol bar bu çykan aktivistlerimizi eger de goldamasak biz bunda Türkmenistan geljegi ýok howa. Ine häzir şol öz aralarynda gidip dur Türkmenistanda ýene bir begendiren zatda şolda so prezidentiň kürsüsiniň üstünde öz doganlary, kowumlary, näme öz doganlary, haramdan doganlary, gardaşlary, näme kowumlary howa. Şu haramdaga bir zat bolsa, şunu bir tizek bir gümün bolsak öldürsek howa, bir çukura taşlap koýarsak howa, ertir şu narkotikden doýan wagtynda bir may gelemen kädip bir şol kelletine bir zat ursak aýty şu ýok bolsa, ana şonda näme herekete başlat diýip şey diýip diýişine gazap berýär ýandakylar. Ol belli howa, bir topa gruplar bar howa. Olar bile belli. Bizi içinden kaptalyndaky adamlardan, öz dogan kowumlardan hemmesini bile informasiýa gelip durýar. Olar taran biz bilip durýar. Ýönde şol 17-nji şol Serdarya goýan wagtynda ýa şo времени birini goýan wagtynda Mamedova goýmam mümkin. Şol olan eden wagtynda ýene 30 ýyllap şol Türkmenistan geljek barda şol näme etjek diýen wagtynda şol sonda ana hemme nämelere ýokarly goşun başlyklary bar ýagyny taýar owadan diýip taýarlanýar gowa. Ya owadan bir iki tane siň wariantyňyz bar. Bir warianta şol bileşip şol nämeni harap tokum tiýişini gümüňi ýaga şol Türkmenistanyň. Ya da ikinji warianta da şol şo iň soňuny çilesiz ýalap näme degem olar size owadan diýip taşlap bir hepde kirtäşinde ýok gümüňi ýok giýýär. Böyle adamlar goýup bolar. Türkmenistan hiç çaşatan näme galmadan bowa utopia oňaşyn jatara bir ýeber ýaşaw näme. Şoň goly. Özem kilesem işler gepler bilen ol öde. Näme Serdar görgän nälik bolup görüşne bu. Ni B ni A bile Türkmen mol kim ol bellen däl kim diýem. Bu hatta gepmem goýdy bolsa bir näçelik montaj edip näçelik şo gelmep nadaý bolup soň näme diýerşoň. Azrak sesini çıkartýar. Hakikatta o gepler bilen o adamlar narkotikden doýmasa ýörep bilen o. Ýeti narkotik ödem bolsa Afganski narkotiklerden çiste wyşy klassy bolup gelýär näme Karalevski tipowa. Şonu urtdurmasa adam ýok bolýar şo. Şo bir gün eline bir hepdeçine eline narkotik berme adam ýok bolýar şo adam. Şo narkotik bilen ýaşap oturýar şo. Başga şo kedirle tamam şizofrenik başga näme diýin. Indamata şol ýene dolan kelýär şo öz nämemde aktivistlerimize men ýene-de şol öz halkyma, öz watandaşlaryma, dünýä türkmenlerine ýüzlenesmeli harwunyk taýnalardan seredinde we dini ordan seredinde we onanaýyn ine şu 5.000 ýylynyň Singiryanstowa 4.000 ýylynyň näme buddizm 3,5 milyon ýyl Hristiyanstva 1,5 ýyl näme musulmanstva howa. Şol hemme näme kitaplarda şu öňden tarihden bäri 5.000 ýyl gelen tarih içinde hem ýerde bir ýazılan şol bar. Şol nämeň garşyna şo adaletli ýokmy? Sen hökman aýtmaly. Adaletlik ýokmy? Bir adamy zefer ýetirýärmi? O hökman şonuň garşyna çykmaly bar. Edermenlik howa, näme? Edermenlik türkmençilik şol ödegäri elektronlar şo bolsa TBA'nın kanunu boýunça balans bozulýar. Şol döwletde hiç çeşitli awrym bolmuyor. Berekeden bolmuyor. Hiç şol ýurt öz ýurt ýana ösmän iza galan döwletden birine örüp galýar. Şoň üçin edil turaty belle mesele şurada edil turaty belle şo zakon boýunça haramda rejim ýaşamasa, kanuny özü bolsa, hani biziň aktivistlerimiz, hani siz edermenliňiz, şu aktivistlerimiz, biziň içimizde gynansak da satylan aktivistlerimizden maçymyzda. Olardy bileresin bile howa. Siz niýe siz hani sizin görüşüňiz, hani sizin haramdan garşy görüşüňiz? Niýe siz näme etdiňiz? Näme emse motiwat, näme üçin häzir wagt geldi? Häzir bolup duratan bary bilip durýar. Eliňizde pul berildi, umdyp durýaňyz howa.
öz aktivitlerinizi taşıdınız, öz aktivitlerinizi zındınız, öz aktivitlerinizi icat ettiniz, öz aktivitlerinizi tattınız. Men atlarına açıkta kim edenleri bulatların barada. Onun için sen de bir koyunuz. Eğer siz ya bulun nemede, şol nemede polio boyda informasyonu nemede usta ya gümüzü giyin size mara. Bize prosta mişat vermem. Toplanan adamlara bağlı bu oda bizim içimizdeki. Onun için marası hareket ettiği adam görünüp dur. Emmetem analiz etmeli. Hava, şol neme kayır aç bir yaşa hava. Nerede o hareket veret ya hava. Ol eydiydi, bul beydiydi hava deyip kaptaldan belki jurnalist sumaklar bir adnama açacaklar hava. Kayırla bir de neme çek oturur hava. O özün kimsen hava. Tamam mesela alternatif atman. Çünkü gümrük sanok. Tamam mesela neme analiz, geplerini, nesellerini analiz etsen. Ne 5 yıllap, 10 yıllap analiz koysan, iyilerlap gelen. Bir 10 yıllap işlemesi armağanın son izinde 5 yıl olsa gümrük sanok. Tamam mesela özün akitçiğine %100 Şoň üçin elit vatandaşlarym aktivist, yedirmenlik, aktivist türkmençilik, aktivist guramaçylyk, aktivist arasaçylyk, aktivist ılym bilim. Sağ olun elit vatandaşlarym, gelin birlikde, hemme birlikde aktivist bolýan, birlikde hereket edin. Urra! Sağ olun Timur. Hormatly vatandaşlar, serdim şul adam aeroporda barpdyr, bir 4-5 bolup şular barpdyrlar. Men şunu tanamam. Bu aýan sözleri ine dinläp görün. Biz yapıyoruz. Sadece bu verdi. Nime geldik. Aeroporta geldik. 3-4 gün yatacağız. Ne? Pajavuzda bilim aeroport mu? Ne kastamız? Ne de böyle kasılır. İştahı olanlar oldu. Gayret edin gidecek kişiler oldu. Geldim. Cemleneliyim. Yok man deyip gitmeliyim. Atamı, enemi çağıralım. Anırdı. Bir de vara soğutuyor. Görülmeniyor. Oraya gelülmeniyor. Gayret edin. Azıcık katımı talep edelim. Yine ben diyecek olamadım. Hiç şeydi kıymılıyor. Halkta da kıymılıyor. Yine bir yerde bir giden bir düğülmen oturanlar, ayarlı onun mu var? Erkekte onun mu var? Gayret edelim oğlumlu. Birleşelim. Gayret edelim. Hakkını alalım. Dinle ömü ödelim. Hakkımızı alalım. Yurdumuza aydalim. Sağlığımızı görelim. Ana bile. Davay da sizden. Yine hormatly vatandaşlar, şul oğlan men tanam, doğrudan yine İbrahim Ağa'nın yanına barpdyrlar. İbrahim Ağa günne jaňy diýenler köp. Men barýan, men barýan. Maňa jaňytdyr bir näçe olanlar. Men Raşod Malyan, maşallah bilen barjak, şu ýerde ýatjak diýär, şu reisler açylynça. Ine derdim, şu dağıtlar bolup geçýär. Türkmenistanyň graždanlary Arakdan ölüler, ötünýärler 2020-nji ýylda. Ýa-ni 55 adam. Türkmenistanyň prezidenti bir söz diýmedi. Onu bütün dünya belläp geçdi. Jurnallarda, gazetlerde dağıtdy. Hiçbir bu adamın da özü bilmeyen bolsa, bu Daşy işler ministri Bahadıra erteden akşama çeli ýa-ni dünýäde Türkmenistan hakynda bolýan maglumatlary ýygnap, şoňa ýa-ni daklad edýän, raport berýän. Bu kömekçiler bardyr, prezident Sowetiň ýa-ni 100den ugrak adam bar. Şular diňe prezidentiň alyp barýan işlerini kömekçileri, ýa-ni şol prezident Soweti administrasiýa prezidenti diýerler. Şoň işlerini alyp barýan diňe 3 tane kömekçisi bar. Onun biri Hramow, bir Jadan, yeni biri var, bir aýal maşallah. Näme bular aýda nokta diýip pikir edýär. Ya bular bine nokta diýip pikir edýär. Ya prezidentten gorkup bular aýtmasa, prezident bir gün bilýär, buların işinden hemmesini aýyrjanyny bilýärler. Ya şuraya maglumatlar 55 adam öldü.
Şu yıl yine 16 adam öldü ya 23 adam men yadıma düşen ok. Türkmenler ölýär. O ýerde bu ýerde ölýär Türkmenler. Ya bilen okdur ya. Bilýär. Anlarsına var ya. Şun garynlaşyna bir zat bolaýsa, MHM-nam gyrýar, polisam gyrýar. Ýöne bizim halkymyzda bir zat bolaýsa, hiç ýerde aýdan olma. Hiç ýerde aýtmasa şo bolmadygy şoň. Ýa hiç ýerde ýokdugy şoň. Onda näçe kömek gelsin? Ine Türkmenistanyň gражданlary 1,5 milyon oly daşynla. Köpüniň pasportları geçdi. Aýdan ok, bildirden ok, kömek etdi. Ine ýollar ýapyldy. Daşynla näçe adam aldy. Giýilen ok. Ol pasolstwada bu 30 000 oly adam oçurtda duňgaçjak bol. Aýdan ok, hiç kim bilen ok, edin ok. Bolmasa sözüne bitýär. Bir aýdyran sözde aç boldy. Şo sözde bitýär şu. Ýanaklar, ýallaklar diňe şo sözde garaşýar. Ýygnakdaýdy ýa, ülsünler diýär. He onun prezident bol. Milli lider mi şol ýa akly giden bir narkoman, meýlep duran bir men bilemok psihik tarapdan bir ýaramayan adam şu. Sebebi bir däl, iki däl, 100 däl, 10 däl hemmesi şeýle bolup geçýär. Hemme wakalar, hadisalar, ýani proşesler şeýle bolup geçýär. Bir ýerine de mert bolup çykyp watandaşlar şu ýa bolaýapdyr, başlarsyňyz, undupdyr ýa ine bizim gulluklarymyz onam aýry bir işden görkezip halka eden bolmaly. Bir gerek. Diňe konsert, çäreler, gitar. Helen biz şu zatlar aýdyp on gitarasyny durduryk. Bolmasa häzir giýje uny aýdym aýdyp bererdi. Garawum ýene bir zatlar goşgy ýalyp bererdi. Sizem ýelenleri vilayetlarda gamçylap bererdiler. Ýollar, polara ona ýadyňdan çykan. Kim itlese goýardyr, kim itlemese goýarmazdyr. Lütfen, biz Sovet Soýuzyny ýaşanlar, bizim gраждан aktivistlerimiz vardy. Halkymyz bir ýerde kanun bolaýsa, bar prokuratura bar ýa-da şo ýerde gyýkylyk turýar, onu derhal edilýärdi. Şolar halk düşmany näme? Şolar jenayatçy dälme? Ýene şo zatlar häzir bolup geçýär bolýar. Sovet Soýuzy ýykylan soň, rejim ýükden soň, diktator bolan indi bular jenayatçy diýär. Bolmasa şol adamlar, şol hereketler, şol problemalary şol ýaly çöýýärler. Öňküsi ýaly. Şoň üçin biz jenayatçylar däl, şular Türkmenistany basyp alyp, hemme wezipeleri ogurlap, Türkmenistanyň baýlygyny, ýagny bizim baýlyklarymyzy, bizim ata-babalarymyň goýun mirasyny dargadyp dünýäde gezip gören parhorlar. Ine şoň üçin men size diýem, biz näçe gerek aýdyk gördük. Bu akly giden adama. Meýlep düşünýän däl bizim diýenler. Biz Türkmen diline çeýnep berdiler näme etmelerini. O hojalygyny, harbulugyny, polis gullugyny, halka näme kömek etmeli. Hemme zatlar düşünüp berkip otyr, diňleýär. Ýöne hiç wagt eden o. Näme diňleýär? Şeýle bizim çykyşlarymyza görä, halkyň reaksiýasyna görä şu jan talygy ýa durur, ýa ýykarlar şuny. Men bir zada düşünemek, ol şol ýa idiot bolmaly. Hiç wagt etmän halky ýa çiýşirip nägelikden çiýşirip üstüne topurlar ýa bir idiot bolanmadan halkyň meselelerini çözmesen çiýşer de halk gahyryna geler de üstüne öňüne aljak bolsaň çözmeli şu meseleleri ýollar açmaly, pasportlar düzeltmeli, bir elementarna bir durnukly adamyň bir çözmeli zatlaryny bunu çözesi gerek. Prinsipialna. Bu bir girrek bir giraýmış. Akly giden. Kiçilik görýär. Halk bir zat diýip şolum etse kiçilik görýär. Bu unudupdyr. Elini konstitusiýa goýup, beýlekini gurhana goýup, halkyma hyzmat etjek, halkym üçin öljek diýip üç gözek konstitusiýanyň öňünde kasam içeni unudýar. Ine häzirki inniki kasam içjek. Olum bir parahor, deyus, ola gün gürlen, gün stavka diye 30% getirmesen kabinetine da girmem diye. Şuraya kezzapçılıkta öğünmesen, dine kezzapçılığı uğran. Başka bir normal hükümetin kuruluşunu, hükümetin işleyişini, spesyalistleri,
hükümette kadrları güçlü, Sovet Soýudynyň kadrları görmedi adam. O ýyllary işlemedi adam. Yaş 40 ýaşynda 90-njy ýylda doğulan adam. Sovet Soýudy uly bir döwletiň, ýani guruluş sistematynyň işläp duruşyny görmedi adam, adalatly görmedi adam. Diňe bir kamçylyk görüp şunu edip gören adam häzir Türkmenistanyň häzirki bir kanun prezidenti ýene öz kezzapçylyk skemasy bilen şunu öz ogluny prezident edip goýjak bolýar. Egerde biz ýene ýatyp dursak, egerde biz ýene de ay bolýar men çözjek adam ýok diýip uklap dursak, biz täze 15 ýyllyk diktatura gidýär. Vatandaşlar, men bunu näme diýen? Men Türkmenistanyň jaňa diýen. Adamlar habarlam däl. Balkanda habarlam däl. Marda habarlam däl. Hiç ýerde habarlam däl. Siz öz dogun garnaşlaryna da jaň edip düşündirin. 11-nji fevralda Nowotdan daşary halk maslahaty geçjek. Şol ýerde Türkmenistanyň prezidenti ýene bir gedek Türkmenistany zahvat etjek bolýar. Öz ogluny saýlawlar geçirip, öz ogluny bir aýa alman prezident edip saýlajak bolýar. Özem halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolup, bütün Türkmenistanyň wezipelerini alyp, erteki günü gaty çat ýagdaýda Türkmenistanyň paçalygy geçirip, özem paça bolup, şo günden başlap, şo karar alynandan başlap, ýani halk masalatyna daşyna galan türkmenler içine girip yetişmedikler bir kanun ve Türkmen graždansyny ýitirýärler. Biz hemmemiz Türkmen graždansyny ýitirýär. Hemmemiz. Biz Türkmenistan graždan bolmazsa Türkmenistanyň raýaty bolmaly. Onun için biz täzeden arda ýazmaly. Ya da prezident öz kararı bilen Türkmenistanyň içinde hemme oturan adamlar men raýatlarym diýip ýanky karar çykarmaly. Bolmasa bizi graždan edmem, raýat edmem almaýarlar. Graždan bolanlar demokratik respublikanyň adamlary bolýar. Fransaň graždany, Amerikaň graždany, Türkmenistanyň. Paçalyk bolanlar. Ol paça diýe kimi raýatlyk alýar, kimi gulçuluga men alýan, kimi almaýan. Ine şu tarihi günler gelip dur. Men size ine bunu keypini aýdamok. Son aýtmadyk, eşitmedik, aýdylmady, eşitmedik diýmän, ine öňünden aýdýan. Biz günne uturup baryp otyr. Biz näçe köprek galsagam, bizim galyan zadymyz ýeterlikde, bizim utulýan zadymyzdan. Berdimuhammedow, bir kanun Türkmenistanyň prezidenti, günne giýje şu ýoluň üstünde effektivna barýar. Effektivna bizim watanymyzy ogurlap barýar. Polisde işleyen bir topa paraxorlar, normal adamlar, adekvatly adamlar, aklyny ýetirbilen. MHM'de işleyen bir topa paraxorlar, adekvatly adamlar, aklyny ýetirip bilen bolmaz bu zatlar diýe. Oho, dogunjan. Häzir şu gün Türkmenistanyň prezidenti men Serdar Berdimuhammedow prezident edip belliýän diýse, kim turar, kim ýok, bir kanun yer, kim turjak barmy? Şu çaka, şu neçelli, şu çaka çelli kanunlary gödök bolup geldi. Bir adam devletden başga aýtdymy? Ya beýle kapatsan ýaradan ýok. Aýtmadam, turmadam. Biz elementarna öz haklarymyzy alamyz. Bizim haklarymyzy gödök bolup, konstitusiýany gödök bolup, depelep, yamap, yumrup, ýanky ýyrtyp, täzeden söküp, täzeden yamap goýýar biz hiçimden çykaramyz. Onu erti paçalyk edenne ya MHM işgär sen aýtjakmy? Ýok. Sena şoň sağ terörist gullugy, halky dubinka bilen urulýan, ýanky elinde aklaw. Polis gullugy ol MHM bilen halkyň arasyna halk tutup berýän, MHM eltip berýän bir ýani hyzmatdaşlyklaky ofitserler. Kim galýar? Halk galýar. Halk görgüli galmy bilen. Ine häzir tarih momentler, tarihi hadisalar, tarih wagt geçip dur. Her kim öz ýerine pikir etmeli. Bu adam doğrudan hökümeti uğurlady, watany uğurlap barýar, häzirim paçalyk işte, men jaýym, mülküm, çağlarym, maşinim hemme de çoň ýanky raýatlyk hiç gidýär, hemme de çoň bolýar.
İsteyen vakti men gitjek bolsam men goýbermese men gul bolýan. Şonu pikir edin. Ine şol gaty bir wajyp mesele. Siz öýe bar bilen o, siz ýa-ni ýollar açylan ol şol watan meselesine görä gatyp bet mesele. Ýöne biz intek ýollar açylan. Sebäbi İbrahim ýaly halktan çykan adam, ýa-ni halktan çykan oğlan men tanamok. Şöyle barıptır İbrahim gollap şurur eýýäm. Şunu men ýalňyşmasam 10 000 adam eýýäm şöyle. Ine şonuň köpelki botyr. Barın, kömek edin. Durun ýanlaryna. Gaýtmasaňam dur kömek edip dur. Eginimi ber şu ýerde. Bir syňdy çap bar, bir çay termide demläp bar şöyle bark gaýdanyň bir 200 lira düşýär. Ya 60 lira düşýär. Bilemok. Termine çay demläp bir köküjü galla barıp ine men 50 milyon getirdim çaýyny dip bersem, onanyň İbrahim şöyle ölmeli aradı bu. Şol ýan golunu onu gerek. Eden o. Ondan hem daha da garaşýan. Aktivistler yeterlik değil. Bize aktivist gerek. Bize Türkmenistan'ın içinde aktif adamlar gerek. Patriotlar gerek. Vatançılar gerek. Açın Telegram'da gruppa 2-3 inanyan adamlar topar olup yanın bana, yanın gelin aktivist DVT çağdına. DVT deyip yapsanız Telegram'da öyle çık ya. Yanın şöyle adminlara. Yine biz gerilik değil. Biz sürekli uyguluyoruz, kömür ediyoruz, düşündürüyoruz. Çıkmam. Haçanla biz gruplarımız köp bolup bir vada çıkar. Bizim yetip barır. Sizin tek yeni mekanı barıp yeňişinizi eline verir. Hareket edelim mi? Bolun mu? Vatandaşlar, Timur, şu mesele boýunça, ýa-ni İbrahim agany gollap aeroportdaky adamları ýanyna barıp şonu gollayan adamlar boýunça, şu tema boýunça bir zat goşşok adamymyz barmy? Timur? Sawala tezdirim üçin, hawa goşşok adam bar, olamasa şol näme, mesele biz näçe aýlap, 2 ýyl dowamında 900 olay 800 aşkykda çykyşlaryňyz adlaňyza bilen bile hal çykyş etdi towad. Günde gijet mam çykyş etdi wagtdan bile biz halkymyzyň öz ýediz watandaşlarymyň gulagyna goýup berdi Türkiýede we başga ýurtda ýaşan türkmenlerimize aýdyp berdi näme etmeli, näme goýmaly hawa. Näme etmekde Huda tapsasyn ýene biziň öz ýyldyşymyň öz kellet bar. Şol diňe haram rejimi näme etmende biziň halkymyzyň özümizde, biziň özümizden günah bar hawa. Täzinde mesele şol näme ýaşly pahy şol näme aeroportda çykdy, öz aýt halk hakkyn sorap näçe wagtda dur şerde hawa Hudaýa şükür şu adamy toplanýan ýanynda bir destur adamlaryň bar hawa ýene ol Türkiýede seret görýän ýerde bir paşty 700 milyonlar çöldürüň Türkmenler ýaşap ýörer hawa. Olar nojile ben nämeden oklar şol bileşip şol egerde bir günde bir goýup bir näme adamda bir 100 000 adamda bir 1000 adam 2000 adam aeroportda wata şol men onan aýyn 3 gün aeroportda açyp bar samolyot tapyp bitse hemme etýär bile. Besplatna karmide bizler hem aýdyr hawa. Görüňä ortaýdyň nämelerini. Ortaýdyň näme o turistlerini görüňä. Näme etdiler şo näme? Sama uçmanda bir çykdylar hawa. Erdogana diňe şitdi hawa. Derrew tamy otel tap berip ýedirip besplatna ýedirip hawa. Ellerden oşap hawa. Sag bolsun aýdyp hawa. Hemme etip etdir hawa. Onda siz ağlamadyk näme çağa memi ýok desem şeýdip adla kendi hereketde geçemele o biziň halkymyz o Türkiýede. Şeýle düşünýän täzinde herekete bereket diýär şol bir 2000-3000 adam İstanbul'a baran 2000-3000 adam bir näme Ankara baran hawa. Şeýsen bolar ýok, потому что Murat Gurbanov dogry geçdi hawa täzinde biz bärden aktivistler hawa bir apa näme biziň aktivlerimiz hem biziňki opozisiýa nämeler işlendirmez hawa. Liderlerimiz barıp OBS hemmede aýdyp dilleri ýara bolup gitdi hawa. Öz jüwlerinden harjap hawa. Olar Hudaýa şükür häzir şolar bar kellet ýerinde jiw zdorow hawa. Olaryň nerwisi olaryň bir adam, olaram aýamaly. Ol adamy biz aýamaly, çykyp duran adamy biz aýamaly hawa. Şoň üçin ýedi hakym siň özüňizden bir näme gerek? Hereket gerek. Herekete bereket diýip diler. Şoň üçin siz özüňizi hereket etmeseňiz hiç kimse etmeýär hawa.
Tem boli haramda rejim olsa şol näme edip şol çıkmayanlar imsi motor edip halkym men halkym maliýany halkym bar owa. Näme diýsem etýär owa, edil koyun ýana owa. Su wersem su ýere içerler yandak wersem yandak ýerler owa. Gerek bolsa soýorun, gerek bolsa keserin, gerek bolsa öldürün diýip ol etdirin oýunlary hemme görtüň ola. Ol haramlarda niye bile ölüsüne iyi çıksa, ol haramlarda niye çağalara näme iyi çıktı, ol haramlarda niye şol näme göz yaş akıtırıl bileke yetim çağalamada iyi çıktı. Niye ol näme bizim Türkmenistan halkının içinde kalksa iyi çıktı. Niye hiç saat oları gerek der, olar dine aydım açacak, keyif edecek, neşe çekecek, narkotik edecek, hak kanun olara gerek der o. Eger de bir şeyde özümüz aktivizmi görkezmesek, öz ılımlı bilimli hareket etmesek o. Bäde ılım bilimi berip ýene şol öz kanuny hak hukukyny sorasaňam şol haramlardan bugün işletde bolýar şunu. Şunu işletde bolýar, şu haramdan rejimine şu karşı görüş bolýar şu baram. Bäde hiç ileknämedem ýok. Bäde aktivistim däsen hiç kimden protest öz kanuny hak hukukyny sorayan bäde. Aeroportda çıkmak bir hyndat däl ol aeroportda wagt. 100 000 adam bir günde çıkıp bilenäme İstanbul aeroportuna, Atatürk aeroportuna. Bütün dünya görüyor, bütün dünya. Bu harazlardan kelleri nasıl oluyor o? Eger de inanaýyn, eger de men şu aýtjaladım dogry bolsa, gelin de bir petisiýa de garçy bir gün bir çesoda bir çık görelim, bir 2 adam için muat şu aeroportda barıp baralım. Nälik şol ılgam ýaşalar hara? Bizim çıkışımızdan men gün aýtjan, men korkamak hiç menden bara. Gerek bolsa 100 maç çıkar ýene şol 100 maç bilen täýärinde olamasa men şu haramdagy ýakyna baranda şonda çıkardy şoňa görmede näme etmedi ýani. Bu problemi ýok betem. Owa. Soňsa şol inde bolup duran zatları görüp dursaňyz baryňyz edil watandaşlarym. Şoň üçin edil duran işleri görüp dursaňyz owa hemme zatlar aýdylyp berip durýar. Etmeli işlerin bari aýdylyp berip durýar. Ol ýene özüňizden azda kanda bir hereket gerek, şonda bereket. Bana şol bir 2-3 milyon alıp çıksaňyz, bir gün bellep o petisiýa edip saýdyp hem ýerlerde howa. Bir aýdym, o bir çyksak nätek bora bilecek howa. Çıkın barın açarly ılgary howa. Bizim çıkışlamazdan indi Moskwada baran wagtynda indi ýanky beleki haramdadary şodan gyzamyzy zorlajak haramdady indi bir barsa aýtsa 50 tir titrap durur diyor. Burada diýmeni gorkup durur diyor howa. Olara ondan gorkuyor. Olara ondan gorkuyor howa. Bizim howa. Şoň üçin gorkmak gerek de olam gözler gorkma. O kanuny hukumy hemmesi naruşat etken, kanuny bozyan hemmesi bizim öz näme şu haramdagy rejimi bozup durýar. Haramdagy rejimini kulluk etýän adam bary şunu bozup durýar howa kanuny. Indan bolsa şol eger de siz eri vatandaşlarym ýene bir daha aýtmak niýetim bar. Şu öz vilayatlaryňyzda tanýanlygyňyz bardyr ýa şol näme vilayatda adamlar hoşu 17-nji nämede fevralda şo boljak nämelerde şonda egerde olary bir telefon edin aýdyň şol haramdagy rejimine uýsa olar taryhda iň dönük ejetini dogany öz watan satan adamlar diýip taryhda ýatyp geçer. Taryhda ýatyp geçer şo näme. Şoňa adamlar gaýdyp hiç haçan dogulmasyn. Şoňa adam Türkmenimi ezjek adam. Türkmeni ýa-da türen adam. Türkmeniň aňyny hoşlalyp mankurt gösteren adam. Aslında bolmaz ya düýünü köküne yol taşlamak näme diýsen o. Ýa-da şu adam bolmasın. Bolmasın şoňa haramdadyr. Bolmasın bizim narkomanlarymyz. Bolmasın bizim halkyny ýeden adamlar. Bizde men Harbu tarapdan nuktaýlaryň tiredinde bizim şu haramdagdan şoň rejiminiň başga düşmanymyz ýok. Daşary içeri düşmanlygymyz ýok. Iň birinji düşmanymyz şol haramdag ödämde parazit. Türkmenistanyň içinde ýip durýar. Öz ýip dur Türkmenistanyň içinde howa. Öz ýandaky adamly öldürip howa. Özü şu parazit düşdi, parazit şol wara. Alma kurtuk düşer, alma şoňa almanyň içinde ýip durýar. Kulýalak alma olsa şu ödem içinde kurtuk ýip durýar içinde wara. İçime ölecek taş çäjekden adamdan şu biri şol. Indi bol şeýle bolup dokandy, edil watandaşlarym. Azda kanda gördüňiz, açyk aýtdym, täýärinde bolup duran aty görüp durýar, bir garry adamlar şunda aeroportda İbrahim ýa-da paky şol gap, şol günde baryp näme etdirýär, ýa-da bir ol adamlar bir
O bolsa bir 30 adamdır yanında. Ada adama. Barın koşulun bir 4000 adamlar bolun. Şunda göresiniz näme? Siz bärde siyasata koşulanız yok. Siz bärde aktiv bolanız yok. Siz bärde böyle opozisiya koşulanız yok. Diňe siz öz kanunly hakykyny soraýanda var. Aslında bütün dünya görecek bu atır bile böyle var. Eğer de şeyde Türkmenistan'ın öz halkı, öz vatandaşın ağzı bol başata, onda kanunu mişat başlar, onda haramda kim bunu soğudun. Şu kanunlu işletse böyle problemi yok absolutna. Problemi bizim özümüzde hava. 50 problemi bizim özümüzde. Hava korkuyor, hava basış etiyar, hava doğanımız korkuyor hava. Hava doğanımız öylere man koşu. Oy yanlış ama hükümetin karşı giderme deyip hava. Son için gelin dediğiniz vatandaşlarım arası olalım, imanlı olalım, Türkmençiliği yattan çıkarmalıyım. Bizim ata-babalarımız koyup arasında bizim yurdumuzu onu hiç kimi belki haramları vermeyelim. O haramda onu satacak kopya satan bolmagan mümkün belli. Yine ona başlanın haçın çıkacağından belli. Yine de bir birleşip bir harekete geçsek, onda Gülyalı bizim öz yurdumuzu iyi çıkartam 2 yıl içinde, gerekli 2 yıl içinde biz onu kaldırırsam gerek olsa. Ol men söz veren bizim köp adamlar söz veren, ilim bilim adamlar. Tezinde eğer de şu Türkmenistan yönetilme vaktında dünya bu yüzden köpçülük bolup hemen birlikte onu elimize alıp sonra birlikte yönetir Türkmenistan. Öz halkımız olup şu Türkmenistan'ı yönetir hava. Öyle bir region oyunca hava. Her kim her adamın aydın gepini dinlep şuna göre hareket hava. Yüz adam el kaldırsa şu adamın aydın diyenleri söylemede bolmalı hava. Özünün kanunu her obastada öz kanunu olmalı hava. Özlerinin adamların özleri kanunu etmeli hava. Bir de ştatda aklaryan hava. Demokratik devlet kurmalı biz. Vara. Gülyalı adamlarımız var. Bilim problemi değil, şu bilim adam gelecek hava. Bilim adamlarımız yürüyte biz de nämetler, şu Karadağ rejimi Türkmenistan'ı çıkartları var. 30 yıllar şu çıkart gezleri var. Onun için näçe tupay adam ota, näçe mankurt adam ota, olur için näme? Olur için gerek şu adamı tezinde olur öz harapşyk işini orp biler. Bunlar näme etdiýär o çağaları zorlap berýär hava, başa baz etdiýär hava. Adamlar atıp berýär hava. Bidin etdik hava. Bidin etdik milyonlap tonlap bilen altınlama daş attırır hava. Yoksa bizim Türkmenistan'ımız her ovamızda 1 milyon olmalı hava. Bizim ovamızda taşırı tura adam hep işlemeli hava. Ağzından var 8.000 $10.000 aylık olmalı ağzından. Her çağda olan vaktinde $50.000 şu çağın ücreti demesinde bank hesabında $50.000 bolmasa olur. Şuna ya da dörtmek için bize 2-3 yıl gerek şurat etmek için. Problemi hiç yok. Bizim Gülyalak altının ayağımının aslında altın brilyant var bizim ayağımın aşağında. Sizin bağırığından bay olursanız, hiçbir berde ya men öz cümle çıkarıp özümüz şu baylık alıp özümüz şu kullar kadar bilek özümüz her kim öz oturun yerinde. Yönettiğimiz şu atları bizim bay olmamızı, bizim ösmemizi, bizim geleceğimizi uğurlap bizim çağalığımızı, bizim yaşlığımızı, bizim doğanlığımızı, bizim ata enenimizi ayırıp hava. Azalık ettironda şol diňe şol Karadağ rejimi. Diňe bilimsiz diňe uğurluk bilen ne doğru hareketleri şu bize aldap hava. Ödem hem 99% aldap hava. Aytıp dursan gep köp hava. Mesela şu 10 günce yanvarda çıkış etti şol. Aydan gepten 98% yalan şol aytılar hava. Ay harumisi etpeti hava. Harumisi ayttın sen hava şu teknikler avattım oldu. Sen o teknikleri 650 tane tank var hava. 7000 öteş belki beteri 60, beteri 70, beteri 80 tanklar var. Olan baran kaprimontta koymalı. Olar berde Türkmenistan'da bizde remontlar oturuyor. Onu näme ayap onu näme etmek için, onu remont etmek için. Olan baran непригодны. Sen bilen ol armiyanın hemmesi şol olaran dinle otur yazıp dur nämedan belli belki bir şirkete başladım. Olaran düşünmek ben. Yazma orada problemi çözümler orada. Kim bilir seni laf atıyla çıkacak düşmanın karşısına. Taleplerin karşısına seni paltalıp çıkacak senin olan karşısına hava. O tank senin açan tankların oyalar. Nämede Wikipedia'da görkez atlan baram. 90% işlerden olan baram. Hadi aldın bir 90 tankı. Kakada duru bir Aşgabat'ta görtünür kavakta yürüye elek belek hava. 10 tankın nämeler o bir belek avalan yanında. Bir adam 10 tane raketali tanklık ya o tanklan var. Problemi yok. Senin vaktin geldi haramda. Gurban Bedum Hamedov.
Sen bu öz paşalyk etjek bolup ýa sen öz oğluň goýjak bolsaň, goýursam ýene bugün hereket etseň bolmam mümkin. Hawa sen goýmam mümkin. Hawa Mehmedow oğlum bolmam mümkin. Ýüreginden näme ol özüň soň geljekde öz oğluň goýmam mümkin. Özüň paşa ýöneten şol durmaýan täzinde balans boldy priroda hawa. Buny Allah Taaladan islemýär bular meniň nazar hawa. Hiç bir Allah Taala islemýär bular. Etdiren pokşuluklar var hawa. Sen dinin garşysy çykdyň, imany adamyň garşysyna çykdyň hawa. Etin işin haram boldy. Sen şu adamları idirip öz yallaklaryň bilen näme edip şu namaz okuyan arasy adamlar bilen özümize batdyň bir güne çağırtyp batdyň hawa. Ol näme sen häzir şol näme edip şol näme çağırjy ýyladynda baryp şol näme näçe ýüzlerçe näme polisiýa atyp şol näme ýok-ki urgan adamlaryň dogan adaşyny bahsetip durýan şol aýtmasyny goýmasy diýip men hayran aldım. Näçe şolada habar ýok diýdim. Aka olaň telefonlaryny näme edip hawa. Barlak görüp olara gol çektirip olara bilet aýdym nerede şeňe sekretini näme zat diýip hawa. Ýa boldy bilemok men näçe bant pul berýän. Bu berleni bardy men habarym ýok diýip olara gysyp şu aýtmasyn şu näme bileşine bir de belekden bolýa Murat Gurbanow çykmasyn belek habarlar diýip bar şerden habarlar etdi öýleňiz näçe adamy pul berip sonra näme etdi. Sen paýlardan pul berip sonra hiç çykmasyn video bir bermediler diýip hawa. Ol çektirip sonra näme batar öldürürüz diýip olary gorkutdy näçe şu adamlary. Hayvanlar olaryň de wagtyny geldisin var mehembeler. Yallaklar olardy senin de dereňe geldi o. 17-nji serdar gele wagtynda baryňyz gümüň ýaňyz belek näme tarap o odan tipe tarap o. Şoň üçin aziz watandaşlarym, doganlarym, gandaşlarym hemmäňiz biz gowuratyn gulyalak näme watandaşlarymyz bar o. Çağalçyklarymyz o, oğulcuklarymyz bar o. Gelinginde ölçe geljek üçin, geljek çağalçyklarymyz üçin, öz dogan gandaşlarymyz üçin şu bilabeterden aýralyň, şu bilabeterden bilip etmesek, şu bilabeterden bilip görmesek, ediz doganlarym, ediz agalar inler. Men siziň barygy ýüzledip, Harwudlukda nazarda teredinde şu Berdi Gurbanow Berdi Muhammedow ol watan döwnügi we narkoman ödem olsa cinayetçi, adam öldüren cinayetçi o. Ol indi cinayet işlerinde ýoşuşdan aslyp başlar. Ol bugün olmasa ýetdi gider ol. Ol tapawat ýokyn şol olmy goýmaka herekete geçir diýip dur. Bolmasa ol indi öz cinayetini hiç yüz versedim ol izni bilmiyor. Täňde hazapla kötem eden işi näçe ýüzlerçe adamlar türmede öldürdi. Näçe adamlary hepatit C ketelilen türmelerde geplemede edip adamları ýokuşturup ýürüte şo öz keseler öldü diýip olary ýürüte şo atlar nämetler hawa. Ol türmede armiýada we belki ýerlerde hawa gelen adamlary şeýdip nähak ýollar bilen näde orjinaýet işler bilen öz ýallaklaryny süren adamlarymyzy öldürip durdy. Türkmenistanda adam galmady. Türkmenistanda adam ýok. Türkmenistanda 1 milyon 700 adam galdy. Alynan barada daşary ýoturdy. Görşüňizden Türkmenistanda adam galmady men bir küçülden soň. Şoňa başga döwletde ösüp durdy. Awganistanda bilen başga Azakdan hemmesi ösüp durdy. Şunu indi haçan bu Türkmenlerde 2 san çağa bolýady. Bizde Türkmenlerimizde bir başgada 8-13 san çağa bolýady bir wagtlar o. Evet döwletinde biz dünýäde ýa-da şeýle ýokdy o. Şoň üçin bizde şol ýürüteşdirilen o şol mankurtlar özleri şol belki jatan hram ya adamlar şolary seri kardinalow şolar ýürüte goýulan şöyle o ýürüte ol tamtyklary ulanyp para şol sen Huda diýdiler şolara sen özüne Huda diýip olaryň ha men Huda olaryň özleri inandylar men arkada diýip o estağfurullah Allah Taala meni простит meni всё потому что diýip aýtmaly däl o özüm da besedin belki watan habarlary we belki näme telekanallar hawa 4 tane telekanallar hawa besedin bir ýeti haramda günde men waşy adamlar ýüregi bolýar ýeti garap bilen okuýar hiç Türkmenistan tereti garap bolýar hiç sada hawa hiç tereti onu aýdym bolmasa bir absurd nizatyr bar diňe Türkmenistan prezidenti öňüni ýyzyny ýalapdy ýetini aşama diýip ýalapdy soňra bile dat bolmanda utaňa öz çağalaganda bar aýsyň baryňa. Ene şoň üçin ota ýeri watandaşlarym hemmäden mert bolalyn, hemmäden aktivist bolalyn. Baryňyzdan taryhymyzda, öz taryhymyzda adam ýalyp ýalalyn. Baryňyň taryhymyzda, şu bolja taryhymyzda, bolja täzelige goşulyp, bizim taryhymyzda birinji gedek arasy hereket edelin. Birinji gedek şu
gelin devletin daşlarına aylanın, gelin devletten koşulayın. Bu devlete halk nimeti hava. Halk için koyulanlar, halk için ettiği işler var. Arasında adamlar var içinde. İçinde evet adam yok o. Şoň için gelin şolu goldap hem tarapdan birlikte hareket edin. Hatta başka alat çık o. Tezinde diye biz birlikte güç kaynağı. Tezinde derdi devletin içinde hazır bu mesele şu öz yaş olanımız bir yılın köp keplemle çağaçık o. Bu götürün mağadam düşündürüp bilem. Mağadam okuttu o çağalar. Katı ösüp durur şu näme çatlamak içinde adamlar. Birlik havarını alıp birlik Burdatlar näme powa, tibali powa. Gatüs durur. Yaman begendirenler şol näme, şu çatlar begendirer, yani çatı için giyip koyup. Haýsy näme o problemi aýdyn näme, şu problem çöz bolýarmy o? O şu çöz bolýar. Yani şu çöz için 10 sanap 100 adam, 140 adam oturlar o. Ýa-da 18 gal çağa çöz betçoşa etmen zatlar. Ýöne şu aýdanlatlar hem doğrupdy. Çatın içinde. Belki politika ve sosyologiya var bir problemi. Çatın giren çözgü 100% gowa çözgü ot yaş olan çözdü şu demirmeli hava limon adamlar bar o yine suatlar vardı Murat Kurbanım aytdı çıktı men yine qaytalap aytdym devletde aktivist korkmalıda da hem mevzuları kömek etmeli yine belki şol işlep duran adamlar var belki mesela öz ediz vatandaşlarım ediz doğanlarım men siz hem menem canmen gowerem öz vatandaşlarım öz geleceğimiz öz göreceğimiz hava birlikte harekete geçip yengeceğimiz hava. Şoň üçin yeni bir ýüzünesim bilýär. Şol näme görüşüňizden aktivlen garşyna gitýän adamlaryň baryny olar öz araňyzda salyp gowa, olar bilen olan garşyna çykmaly. We şol aktivleri tutdaşdyryp gorap, ýanyna goş uturmaly berdi şoň üçin. Ne bir şey demizde onda näme ýa üçin biz gitýäs öňe. Bizi hiç kim saklap bilmeýär bile. Häzir saklap bilmeýär bol turalaty görüpdiňiz muna. Yine biz berde çıkış ettik ayttık. Yollar vardı. Açıp da yeni yapıp taşlar. Korkundan ya yok yapıp taşlar bari yerine var. Yine burada atayım ayttık. O näme konsullar olur. Adamımızı ön konsulluğa pasolta bara vaktinde adamı äseren yoklar alır. Adam tımşıkları yok orada. Gitleşmenen mi? Gitleşelim derler. Sen kim? Sen hiç kim deyip yavru. Sen var hayvan yanak var. Estağfurullah. Uyanak hava. İndilenme. Indi barın vaktında titret ya o. Titret durur barın vaktında. Burdat yemesin, burdat edilmesin, turatı almasın, minlarda hiç malı gitmesin diye o. Ne şol titremelerin bari şu dine taşlarda konsuldan pasolun içinde bolup durmalı da bizim çıkışlarımız bilen o içinde de bolup durmalı. Olam sizin öyle bağlı mesela vatandaşlar. Eğer de biz şu soralarını bula vaktında sonra verdiniz biz nädik biz derdi yeke. Biz Türk mesajında biz yeke biz nädik hareket edeli. Biz kanunu boyunca biz çıkış etmeyecek değil diyelim aklınızda. O şol berin bana şu sorağı ben ayıp vereyim mesela. Eğer de özünüz bize çıkmasanız, özünüz vardı haber vermeseniz, özünüzde çözecek adam oldu. Özünüzde bir kanun hak bozayan adamlar vardı. Siz bize mahmut vermeseniz, onda biz siz net korap bilir. Onun için her kim, o yalan söz. Mesela şu, biz korkular, yalan söz. Ya biz hiç etkilerimiz yok, bizi koldamayacak için yalan söz. Gelin öz aramızda bugün şunun başlayıp etkilerimiz şunun başlayıp şunu bellak koyun, şunu nersin saat bellak koyun. Men size aydayın, men Huda del, men şaman del, benim bir halk, benim harwa adam. Eğer de şöyle bir öz ovanızda ya öz regionunuzda ya öz şu kvartalınızda bir aktif çıkan vaktinde bir adam. Sol aktif, sol çıkan vaktinde yani 3 adam çıkıyor. 4, o 5, 10 şet köpel başlanmaktığınızda adar verecek adam var olsa şuların atlarını yazıp size şu atları yazıp kimdiğini şular vardı danları bize verin vaktınızda şu adamları size diyecek olan vaktinde eğer taşırıyoruz orada ve birlik kanalların barında sonra kellesini kaldırımız yani taşıyacak verdi. Vah önümüzde nakalener düşürüp duracak şu adamları. Ve şöyle yanında oldu verdiler. Ondan geçse boyunca biz birlikte tek olarak halk aktivistler hava. Birlikte ettiler şu atlan bari ettiler hava. Yine dolanık iletimle aeroport var arada. Bizim vatandaşlarım. Şu günün şeyler koydu hava, şu şeyler. Eğer de siz biraz çözecek olsanız, iki varyant var. Biraz çözecek olsanız, ikinci samota
Kimse mağdura otursun gelen olsa, o iki varyant var o. Eğer şu Türkmenistan gelecek olsanız onda hemmez birlikte aeroporda haysi yurtta, haysi yerde yaşar olsanız öz aranızda Türkmenlerle gitmiş dursunuz. Öz aranızda toplaşıp devlette del birlik halkta bizim goldart egerde bize burada tavır bizim goldart o. Şoň üçin hemmenizi näme çıkın. Aeroporta çıkın, bari yanam çıkın o öz halk özüňiz lider tapýan ya öz araňyzda getmeşip öz gruppaňa sazdawaydyp bir gün olsa bir çıkdysaňyz ine şonda men yüzüme tüküräň egerde şu 3 adam çıkdylsa şol Türkmenistan yol açmasa ya şu Türk hökümeti biraz siz üçin bir bispatny çörek vermese ya atıl tap bermese ya biraz men yüzüme tüküräň onda. Onu etmeseňiz bolmaýar o. Şoň üçin bilim vatandaşlar aktiv hemme bir edermen bolalım. Aktiv bolalım. Vatan tüyün geleceğimiz bizde bağlı oluyor. Şoň üçin hawalym Murat Kural. Hawalym ýene Sağ olun Timur. Gowy düşündirdiňiz. Indi biz jemläýäli ýanky gepleşigimizdi. Men aýtjak bolýandym. Şu gepleşigiň esas manysy aeroportda bize bizim vatandaşlarymyz garşy. İbrahim ağa ýanky ogluny gördüňiz. Biz tanamdygmy? Adnam bilemdi. Barpdyrlar, duglar. Häzir men bilişime görä, mümkin ýalňyş ýandym. 10 mira bolay adam eýýän bar. Şöyle bar bitirip dur. Barın. 6-njy wagtym ine boş wagtyňyz bolsa barın şöyle bir günüňizi geçip gaýdyň. İçine giýilmeseňiz İbrahim ağa jaňydyň ýa-da bize jaňydyň aktivistlara biz aýdaq nähir giýmeli. Siz jaň edip telefonuňy beriň, biz sizi bilen kontakty ýerip düşündirir. Gatan saat içine girmek. Gollan. Bu wajyp mesele sizin üçin. Sebäbi biz şuraya öňe çykmasak hiç adam bolmaýar. Unutmaň. Şundan bir 2-3 ýyl mundan ozal. Pasosta barsaň sen dinlemeýärim. Sen gorkup gelýärler buraya ýanky siz ýanlaryna barsaňyz siz söwüp gelýärler. Ýok boldy. Hasap etmän. Indi näýdi? Dünýäni Türkmenýe maksat diýe ağa men ýanymda $35 many berdi, $35 onu töledi. Men gaýtjak boldum, pulum ýetmedi diýe. Görýärmi? Sebäbi bular düşünüp başlady. Biz egerde hereket edip aýtmasak şulam ýok. Bizim haklarymyz, bizim hereket edip şu toçka elten nokodmada çel haklarymyz bar. Şundan köpräk geçip köpräk nokotda haklarymyzy goýsak köpräk haklarymyz bolar. Biz öz konstitusiyon haklarymyzdan çäginden geçmeliler. Ýöne biz intek gaty daşda, onu baranda o. Şoň üçin aýdýam. Ine Türkmenistanyň prezidenti çägler edýärmi? Baran ýerine çägler edýär. Onun bir ýöriş, onun bir aksiýa. Anäpşi biz protest edermizde bizim çägemiz ol. Türkmenistan prezidentiniň däl, Türkmen halkynyň çägesi. Anäpşi biz bu çägere çykmana hakymyz ýok. Üstümizde polis ýagyýar. Bu çägere bizim baratymyz gelenok, bizi güýçlen çykarýarlar. Bize işaret eden ok, bu çägere barsak bizim üstümizde baş edilýär. Men size aýdym. Şu çägere bilen şu çägereň tapawuty näme? Şu çägere bir adam bolýar, şu çägere şol adama garşy. Ine şoň üçin şol adam konstitusiýany bolup MHM guluklaryna göni, ýanky buyruk berýär. Eltdirmek şonu, tutun başga bir zada üstüne boyuna goýup Türkmenistanyň konstitusiýasynyň käpili Türkmenistanyň konstitusiýasyny Türkmenistanda ýürüden. Unutmaň. Şonu goramaly, ýöretmeli, hemmelerden talap etmeli adam şonu ýürüden. Öz güdük bolýar. Ondan biz onu nähili ösüşleri, onu nähili bagtly ýaşaýar. Mümkin. Şoň üçin aeroportda barın, bizim vatandaşlarymyzy goran. Durun şöyle, bir temede çaýjana demläp bak, durun şöyle. Ýa çaýyny beriň şoň. Men size aýdyn, şol wara ülfede gaýtmaýar şöyle. Göwnü bar. Ine şuraya agdybylyk gerek. Men oňam aýdýar, bir dogany okuşmalylar. Bir hereketde agdybylyk bolmaly. Hereketde agdybylygyň ýoly Taňry berdi. Şoň üçin biz ýene bir gerek çağırýar. Aeroportda baryp bolan ýollary açalyň. Ünsüň. Ne pasol, ne konsul, ne bardylar, ne jaň etdiler. Partizanlaryň uradýa. Menkide gelip ýat, barma şöyle gaýdyp, pul gerek bolsa pul bereli. Neme dip adamlar ni berýär? Ýöne öýler gorkýar barmaly. Döwlete bar dip eşitdir, gaçýarlar bular. Aktivistler bar dip eşitdir, gaçýarlar. Fitch House'dan başlan.
Ne şurayali hemme pasportların konsulun yanına Türkmenistan'ın mafiyeti diye şunun yanına şunun bilen hizmetdaşlık eden firmalar var. House yani beylikler yani. Bunu neyme diye pasportu can edip hayiş etse yani şunun gullukları yani adamlar kümür ediyor bulmasa kümür ediyor. Pasportu can edip gelişiyordan biznes edil şunu edil ise büyük barıp hizmetdaşlık ediyor. Halka közünüp diyor. Ne şuraya adamlar bağır olun şuraya korrupsiya eden son halka közünüp diyor. Bunun hedin edip halkın karşısına gelip pul alıp diyor. Yine şunun için biz adaletli için, kanunçuluk için yolumuz arası kanun yolu. Mesela her vaktim sizi din kanun yolu hayiş eden yören deyip. Siz kanun yolu yürümeli. Başka yolu yok. Başka yolu yalan yolu. Kim neyemediyse eline yarar almak katir ver. Yarasız biz neye yiyengeli? Yiyengip bol ya. Olur mün olsa biz 10 mün olup çıksak. Yararlı olsam iyi neydi ya? Kazakistan'ı gördün mü? Ukrayna'nı gördün mü? Armeniyan'ı gördün mü? Gruziyan'ı gördün mü? Daşa bitmeliler. Yine şu 4 devlet misal oldu. Şunun için biz kim yarar alsa şol eyyam cinayetçi kanun bozuyor. Eğer Türkmenistan'ın prezidenti yarar alıp adamı atıp başlasa ol bütün dünyanın önüne adam zadının önüne kanunları bozup cinayet işlediyor. Onu hiç vakt bağışlanmıyor. Atan adıma ve Berdimuhamedova. O adam attı menem havarım yok kendi zat demek ol bir o zatlar sen öz yani parahor yollaşın yani aydı bilir. Yani bizim yanında aytma. Biz idiot der. Biz o düşünüyoruz o zatlar. Şunun için vatandaşlar şunun bilen gepleşip oturuyor. Bizim gepleşimize gelip bizi dinleyip öz fikirlerinizi yazıp fikir alışyanınızda bize maslahat veriyanınızda bizi tankit ediyanınızda bize yol okuyanınız için köp sağ olun. Men size dine cantalar arzu edýän, adalatly ve baxtly durmuş arzu edýän. Sağ olun vatandaşlar.